Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şunkü temamynyň ady Şermenne Türkmen hereketi ağlaştırıp bilmez. Tema başlamadan öňünçe geçenki video gaýdyp gelmek isleýän täze onuň soňuna Türkmen hereketiň Ýewropada alyp barýan işleri barada kısaça gurruma başlapdyk we onu üdülipdi. Soňuna çenni aýdyp geçmedik. Bizim Türkmen hereketimiz 2014-nji ýylyň 5-nji oktýabryna Germaniýada hasaba girdi. Rus diline registrasiýa edildi diýär. Ofisialna Türkmen hereket şu ýerde öz adresi var we şu ýerde öz işini alyp barýar. Türkmen hereketi ol zynanyň içinde, şu dowlagyň içinde başlapdy. Sebäbi o ýerde men şyr ýazardym we meniň golaryma gelip köp kişiler, ýaşlylar menden sorardy, ýaşly näme ýazýan diýip. Men aýdym şyr ýazýan diýip. Okap beräýsin diýdiler. Men olara okap bererdim. Soňa waka olar köp gelip ýözleri we beýlikler bilen gelip köperip başladylar golaryma. Şuwra gardyk, gurlunlaşyrdyk. Ine şeýdip Türkmen hereketi başlady. Biz hiç kimden soramadyk. Başlamaly dämi Türkmen hereketi. Soňa waka meniň şuwrdan köp ýerlerde belli bolup başlady, ýalan kitaplar belli bolup başlady. Şeýdip şo adamlar bizi tanady. Şo kitaplaryň içindäki gahrmanlar, şo kitaplaryň ýazylmagyna, şo türmeden şo zatlaryň çykmagyna kömek eden adamlar. Ana şolar ullakan bir Türkmen hereketiň başlangyjyna ýardam etdiler. Şu adam biziň hereketimiz dowam edýär. Bu bütün Türkmen halky üçin mahsus hereket. Sebäp näme diýende şu wada şenni 4 kitap ýöredi. Biriniň ady diýeli oda nebede giten ruhlar, ol memuar. Kut özüm barada goýarlaşlar barada ýazypdym. İkinji ul kitap, roman, ol ýol, azatlygyň ýoly romanyň ady, ul kitap. Awa inni üçünji kitap Diktator Han, ölüm we direlme. O da bir roman. Dördünji roman Emigrant. Awa. Beşinji romanyň inni tip boldy ýakyn günlerde jemler. Onuň ady Ak list, Beli list. Awa Türkmen halkynyň durmuşyna, Türkmeniň çekýän zulmyna, Türkmen halkynyň arzuwy, geljegi barada kitaplar ýazýas biz. Men ýazýan. We şygyrlar döýän, we saat çalýan, we saat döredýän. Ine Türkmen hereketiň alyp barýan ýoly biz sunwat bilen, adamlar bilen bile bolup şu rejimi ýeňip geçmek isleýäs. Biziň töweregimizde adam kän. Ýa-ni ýakynda biri gynandak da bir şylta atjak bolup dur, erkemen bu kommentariýalaryň birine okansaňyz sen halkyň önüme ýola çykymdy utarçalypdyr da. Men ol adamyň kimligini bilýän. Awa sen keýgim öz başarmaýan adyny başarmajaklaryň etjek bolma. Seninni görýän ýylyň sunwatyny, adamyň güýjüni, kuwatyny men oduň içinden çykandym. Şunu adamlar bilýändir. Hiç biriň oduň içinden çykan näsiňiz. Döşüňde kakyp men politik siýasatçy diýjek bolýaňyz. Siýasatçy bolmak üçin ilki synagdan geçmeli. Synagdan geçen soň näme edip bilýän? Kitap ýazyp bilýänmi? Ya adamlar töwereňe ýüşürip görüşip bilýänmi? Ya saat çalyp bilýänmi? Halk üçin näme edip bilýän? Halk seni nähili dinlemeli? Ya sen şermennemi? Dogry senem dinlerler bir asalym. Soň ýöne seni undurlar. Halka näme gerek? Sunwat gerek, iş gerek, ekonomika gerek, halka saglyk gerek. Biz şol zatlaryň aladasyny diýäs. Şoň üçin sen bunu düşünmeýän bolsaň,
o ýerde kommentariýa goýjak bolup adara galyp berme, ýa sana goýdurjak bolýan bolsalarym onu da adara galyp bermeň. Siz bu zatlardan daş, sunwat, türkmeniň taryhy bu ullukan bir beýik ýykylmaýan agaç bir. Şaka bolup gidýär. Siz o şakalara dırmaşyp bilmeýäňiz, minibem bilmeýäňiz. Köl özünde de oturup bilmeýäňiz hatda. Sebebi sizin pikiriňiz başga. Sizin pikiriňiz başga. Şermennesiz. Şoň üçin kommentariýa goýjak bolup alara galmaň men geregi ýok. Ana bir näçe adam goýupdyr, kommentariýa köp sag bolsun, görüp durlar, like goýup durlar, düşünýärler köp sag bolsun. Ana şu ullukan auditoriýa bizim üçin gaty gowy türkmen hereket üçin gowy. Hemmämiz üçin gowy. Biz çünkü näme diýäs, azatlyk isleýäs. Türkmenistanda dolanyp täze Türkmenistan döwletini gurmak, Türkmen Halk Respublikasyny gurmak isleýäs. O arada da bir kitap ýazylgy. O adam Türkmenistanyň hakykati, istinä Türkmenistany diýär rusçasy. Şu zatlar bir ýerde oturýar, jemläp oturýar. Ören adamlar arkaýyn bolun. Biz ýokardan gaçamdyk, ýa ýeriň şagynyň hokkorup çykamdyk. Otaýda diktator ýykalýarmyş, şoň kürsüsine ýereldi. Biz halk bilen bile gelýär adamlar. Dinleýäniň üçin, görýäniň üçin köp sag bolun, men minnetdar. Inni şu temaň adyny ýene bir aýdaýyn, şermenine türkmen hereketi alaşdyryp bilmez. Ni kysgaça şurada birler okap beresim gelýär. Türkmenistan watanymyz diktatorluk zulmünden ören agyr günler başyndan geçirýär. Inni rejimiň soňuna geldi. Şonuň üçin her hile adamlar özüni gahrman edip görkezmek isleýär. Kimse prezidente söýüp görýär, awra galanjak bolýar edip. Kimse hakiki opozisiýa liderlerine garşy görüp hareketleri edip özüniň ýakasyny tanatmak isleýär. Hormatly watandaşlar, men türkmen rejiminiň görkezen ot bilen ýalynyň içinden geçmeli boldum. Şol günler köp şygyrlary ýazardym. Bunu bilip köp tutuglar maňa okap bermäni haýyş ederdiler. Şeýdip biz jewsleşdik we täze türkmen hereket ýoluna girdik. Asosiasiýa Demokratiýa Türkmen Hereket Jemgyýeti ol türkmen halkynyň rejime garşy garşylyklaryň güýjüniň ödenidir. Bizim agzalarymyz halktan başlap onun alımlaryna tejribeli senagat we hojaluk türkmen sunmatda belli adamlar we beýlekler bilen jemlenýär. Hojaluk işgärler diýdiğimde. Inni käbir näde urup kirleri ýörüp özüň ýakasyny tanıyan adamlara jogap edip men size bir şu aşakdaky şygyry okap bermek isleýän. Şermenne külüsünne oturup dağa çykmak isledi ol. Türkmen hereketi dinläp içini hümnetdi ol. Söz manasyny aňlaman şar taraba urunny ol. Akly çaşyp sanrap manysız gep urdu ol. Her saýtda çyňdap kommentariýa ýazýar kişi ýeňdesin tanamaz şermennäni dinlen belki. Biýedip ne sözüne duz, ne aňyna paýgaz, akly çaşyp sanrap manysız gep urdu ol. Görümsüň pikri dogul, sözlerini dinleme, hiç kimse dynmaz ondan, bir duran paňlama, ne sunwati, ne halka sylar. Bakın ol kezzaba, akly çaşyp sanrap manysız gep urdy ol. Ak Muhammed eýilim, dünýe görseň ajaýyp